Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 19 oktyabr 2020-nji ýylyň hepdeniň 1-nji güni men ýene-de siziň bilen döwlet lideri Murat Gurbanow. Men şu öpleşimde siziň bilen Türkmenistandan gelen habarlar boýunça ulaşyp bolýan we Türkmenistan hökümetiniň syýasaty, polismen Döwran Bekiýew Çerjüň 1-nji mikroraýonunyň участковysy çörek nowotunda duranlara garşy näme görüşýärdi size düşündirjek. Gelin bir-birden başlaryň. Ine Türkmenistandan gelen habarlar boýunça häzir Berdimuhammedow bir welaýatdan beýleki welaýata şäheriň içinde ýa-ni postlar dikmäni başlady. Bu halkdan gorkýar. Ýa halk galyp şoňa garşy gidämedin diýip halkyň hal ýagdaýyny düzelt bilmän soň halkydan gorkup başlady. Ine şul postlar, şul kontrollar näme gerek? Türkmenistan ve Türkmenistan beýleki döwletleri ýaly gününden açylman, gününden ýa-ni sivilizasiýon döwletlere goşulman aýtyp ýapylýar. Öňüm ýapylyp gelýärdi. 30 ýyldan bäri diktator ýapyp hiç ýerde dünýäde Demirgazyk Koreýadan başga döwletlerde bolmaýan daşyna çykmak üçin migrasiýondan ruhsat almaly, girmek üçin sen bir topar kontroldan geçmeli, ýek özüň isleň maşgalan galmaly, bir topar bolmajak demokratik döwletlerde ýok zatlar goýup diktator döwletinde öwretdi. Men näçe bunu diýen, ine Berdimuhammedow 2 ýylly syýasat näýdi. Ine biz OBS'de çykyş etdik. Şo ýerde iň soňunda, ýa-ni online boýunça, ýa-ni internet boýunça bir daşa işler ministriniň biri çykyş edýär. Hemme zat ýalan. Türkmenistan gülýaly, koronavirus ýok. Adamlar bigincinden Berdimuhammedowdan birin ýolbaşymyz arkadagdan doý bilen oklar. Onu hormat goýýarlar, prezident diýip ölýärler. Umurdak öz maşgalasy bilen ýaşaýar. Aktivistin hiç gaýsy urulmady, tutulmady. 1-nji awgustda proses bolmady. Bir topar yalan sözler. Ol ýadynızda bar, men size gurrun etdim. Kievski Nasionalny Uniwersitet imini Taras Şevçenko Kiev'de Türkmenistanyň iýçhanasynyň ýolbaşçysy Toýly Ataýewiň şo ýerde Allah bütün dünýäni geplen zatlary. Hemme zat gülýäli konvertasiýada we pulum köp Türkmenistanda. Diňe şu enatalar pul geçiren ok. Olaryň çağlary bizat wetsin, jogapkärçilikdi. Sen ýa-ni şol jogapkärçiligiň bolan üçin ine uniwersitet kösenýär. Näme geçiren ok pullar diýip haramzada paraxor, özü Mercedesli, diplomatik pasport problemasy ýok bolan adam gelip şo ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň 2 ýyllyk syýasatyny alýar. Ine şu syýasat men size köpden bäri düşünürip gelýän Türkmenistanyň içinde 1000 adam birden öläýsin, ýa-ni karuselden uçup hop tupan turup onu seyretmeliler. Bunu ýöne ağlap dururlar bütün dünýäni. Haçan şeýle gitse diýmek Türkmenistanyň öňü mundan beter galyp. Düzelmeýär Türkmenistan. Biz şul 2 ýylly syýasatyny ine iqtisadiýatda da görýäs. Ünsüň. Şul soňky bir hepdede gazyň bahasy, ýa-ni oktýabryň başyndan bäri 197'den $1200 galdy. Käwagt 1800'den boldy. 6 hisse galdy. Hem Türkmenistanyň halkynyň hal ýagdaýy ýetgedimi? Ýok. Diýmek şul galýan pullar, şul ýa-ni büdjede gelýän pullar. Onu hatda metbugatda da ýa-ni çap etdiler. Türkmenistanyň gelýän daşyndan eksportdan gelýän pullar köpeldi diýip. Elbetde köpeler. Gazyň bahasy galdy. Bütün dünýäde galdy. Diňe Türkmenistanda da. Arada 1800'den boldy. Ýöne şu gelen pullardan han Türkmenistanyň ýa-ni ilatynyň hal ýagdaýy ýetgedimi? Ýok. Nowotda gidip dur. Ýa-ni çörek üçin uruşlar gidip dur. Pul almak üçin gidip dur uruşlar. Nowotda gidip dur. Diýmek Türkmenistanyň halkyna ne bizim baýlyklarymyzdan, ne Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan ýolundan hiç hili ýa-ni kömek ýok. Diňe 2 ýylly syýasat bilen bular öz tohum bilen baýap barýar. Men şonu diýjek bolýan. Türkmenistanyň prezidenti halkyna hyzmat edip ýerine ýetirjik hökmüne ýolbaşdy. Ine mysal üçin iş ýokmy? Ya maşgalaňyz kötünýärmi? Şo prezidentiň günäsi. Şol adam size hal maddi ýagdaýyňyzy gowlaşdyrmak üçin
sosyal maddi kömekler etmeli. Bütün dünyada ýaly. Ya konstitusiýada ýazylyp bolatdyr. Talap edin, hekimlikleri varın, aydın. Ine çağırın, çörek yok, iýmeni hiç tat yok. Maňa iş tap berin, iş tap bilen zokmy? Hökümetiň borçy iş tapmany. Hökümet şol borjyny ýerine ýetirmän soň, men kösenýän, men ine daýy sagdyn, men işlejek iş berin. Hekimlikden iş verin, bir ýerden iş verin, tapın. Ziyatka aňada dursun iş üçin. Tapsınlar. Talap edin. Hekim etmeýärmi? Gapsyny oturun. Ýüregine düşün. Näçip oň öýüne unum oçada durýan ýok nowada. Oň öýüne pulun nowada durýan ýok, siz durmady. Näme o tapawy diýip ma siziň bilen. O şol bir garajdan. Ýöne ony ýa borçlaryny köpelip öňe goýdular. Hiç tat etmän gaýtyp öz problemlaryny çözüp aýlanyp ýok sizi gynap, sizin para horan. Her kim öz haklaryny almaly, şol haramzadalara, şol para horlary diýmeli gönül. Türkmenistanyň prezidenti cinayetçi. Muny tutsak etmeli. Biz ine häzir hat ýazyp durýar, ertir netip bolsa diýe Türkmenistanyň general prokuraturasyna, Türkmenistanyň milli hukuk ministrligine, Türkmenistanyň polis ministrligine, Türkmenistanyň ýa-ni adalet ministrligine biz hat ýazýar. Türkiýe döwletiniň hemme ýa-ni gulluklarına hat ýazýar. Ýewropa döwletiniň gulluklarına Berdimuhammedowyň kanuny bozan ýerlerini suud edýärse, şol jinayete çağıryp tutsak edin diýip haýyş edýär. Ünferin Milli hukuk ministriniň ýolbaşçysy we orunmasarlary, polis bölüminiň ýolbaşçysy we orunmasary, prokuraturaň ýolbaşçylary we orunmasarlary, adalet ministriniň ýolbaşçylary we orunmasarlary. Haçanla bir demokratik ýola geçilmede biz sizi jinayete çağırırız. Eger siz tutsak etmediňiz. Siz doly, ýa-ni kanun laýykdy prezident bolsun, çopun bolsun tapawy ýok. Kanun bozdumy? Kanuna çağırmaly. Şoň üçin hormatly adamlar, biz şonu Berdimuhammedow jinayete çağırýar we sizden ýa-ni hukuky goraýan gurumlardan, edalardan talap edýär. Şonu tutsak edinde biz onu jinayete çağırjak diýip. Türkmenistanyň konstitusiýasyny günne bozup gelýän adam bir hatarda Türkmenistanyň prezidenti, kabinet ministri we halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolup bilen ok hiç kim dünýäde. Putinim bolan ok, hiç kim bolan. Jinayete çağırmaly, eýem diňe şoň üçin jinayete çağırmaly. Türkmenistanyň awgust aýynda 30 000 golay adam öldü. Şu bar ölümleriň sebäbi Berdimuhammedowyň siýasaty. Jinayete çağırmaly. Her ölümden şunu jinayet ýa-ni işini gozgap, şunu biz hasap etdik umuman 250 ýyldan geç gitdi şu jinayet işleri. O ýardan aýranmada da 120 ýaş. Ömrü ötünçe Berdimuhammedow, Urbanguly we Serdar Berdimuhammedow ömrü ötünçe ýa-ni türmede oturmaly adamlar. Şular biz tutsak edilmeli. Şoň üçin men ýüzlenýän harby gullugyň ýolbaşçysyna, ýa-ni gorunluk ministrine, polis ministrine, MHM ministrine we prokuratura ýolbaşçylygyna we orunmasarlygyna. Siz hökman suratda Berdimuhammedow tutsak etmeli. Biziň arzamyz bar ýa, arzan esasyna etmeseňiz, siz jinayete çekilersiňiz. Demokratik döwlet bolanyna görersiňiz, jinayete çekilersiňiz. İş alarsyňyz şoň üçin. Indi ýygyny dowam edeli. Ýene bir habar geldi Türkmenistandan. Çerjewde, ýa-ni Türkmenewatda 1-nji mikroraýonyň uçuşkowusy magzynyň ýanyna gizlenip, kim 2 saniyäle 4 san çörek alýan bolsa, ýyzarlap öýüne baryp, şondan talap edýär, ýa-ni şunu jerime salyp, talap edip, gorkudyp, näçe 4 san çörek aldy diýip. Şol çörek alan adam 4 san çörek, 2 çörek ýerine 4 san çörek alan adam, pul berip alan adam düşündirýär meni 7 kişi ýaşaýar öýümde. Men olary saklap bilemok. Çörek bilen, ýa-ni et bilen bir zat ýemesek, bar produkta biziň pulumuz ýetenok. Biz ertirçel ýetenok 2 san çörek diýse, siz 2 çörek bilen 10 az ölýän bolýan bolsaňyz ölüň diýär. Serdim, şoň ady Döwran Bekiýew. Çerjew, ýa-ni Türkmenewat şäheriniň 1-nji mikroraýonynyň uçuşkowusy. Bellek goýun. Şol haramzada polismen, jinayetçi. Türkmenistan düzelip başlanana ine şol oglan jinayete çekiler. Şu ýa polisler kimde kim çörek alýan adamyň ýygyna baryp, ýyzarlap, öýüne baryp talap etse, ol jinayet iş. Siziň hakyňyz hiç ýyl ýok. Magdyndan berillermi şoňa? Öýüne barýança o hökümet magdyndan alýar.
öýüne baryp öýüne çörek ýýänçä ondan toň siziň öýüne şoň öýüne barmany hakyňyz ýok. O näher masgalçylyk. Ine şu ýaly iki ýüzlü siýasat. Ýanky o OBS-de onuň ýanky nemeň onlaýnyň üstü bilen çykan adama ine men ýeni bilýän. Siz özüňiz anlaýaňyz. Biz sizden gowy bilet bolýan ýagdaýlary. Siz ýöne ýallaklap şol prezidentiň ýanky bar ýerini uşap, şoň diýen zatlarynyň çykman, şu Türkmenistany maskara edip gelýär. Biz şöyle siz tapmadyk OBS-de, bolmasa şöyle işini görýärdik. Inni dowam edeli, näçe şu zatlar bolup geçýär. Sebäbi Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow diňe ykdysadyýet tarapyndan ýykmady Türkmenistany. Diňe siýasat tarapyndan ýykmady, sosial tarapyndan ýykdy. Türkmenistan bütün ömrüne uruş bolanda da şu ýaly çöregi nowata durup, çöregi alyp öýüňe baranda ýyzarlanan şu ýaly. Ulu ýaly maskaraçylyk ýokdy. Ol edil Berdimuhammedow alýan alyp barýan siýasaty. Meniň näçe öňden düşündirip gelýän, hormatly watandaşlar, şul adam, ýa ogly, ýa tohum bolanlar bizde diňe şu günler bar, şu ýaly günler, şu ýaly maskaraçylykly, mundan beter maskaraçylykly günlerimiz bar. Ol Newt Gazyň galany bilen, ol ýanky bütün dünýäň ykdysadyýatynyň galyp ötüşi bilen biziň ýagdaýlarymyz gowlaşmak. Sebäbi şu zatlaryň galany bilen olaň jüýleri dolýar. Ýöne halkyň jüýleri, ýa halkyň ýagdaýy ütkemek. Şoň üçin men diýen, size bakly durmuş gerekmi? Awa. Ýygydan çykanyňda arkyň işe wagt gelip, şu işleýän 35-40 sagat hepdede işleýän puluň arkyň bütün maşgalaryna ýeterýär gerekmi? $800'dan $3,5 aralyk aýly alasan. Gerekmi şol durmuş? Ine şonu devleti, halk hereketi we opozisiýonlar, demokratiýany ýa-ni öňüne sürýän opozisiýon hereketleri şonu hödürleýär. Saýlawlar arkaly güýçlü komanda ýygnap Türkmenistany güýçlendirmek. Diňe şol öňe çykan adamlar däl, Türkmenistanyň halkynyň hemmesi ösmeli. Biz öňki ýaly ýanky Berdimuhammedowdan garşmaly. Biz günne ösmeli. Şoň üçin size haýyş edýän, günne goňşuýyňyzyň, daşdöwrüňizde bolýan zatlary bilip, öwrenip, düşünüp, ýanky birek bilen maslahatlaşyp, ynam döredin bir-biriňe. Birleşip başlan. Täze Türkmenistanda adamlar indi öňki ýaly bir-birinden gorkuşmaly, ynanyp, arkyň gürleşip, arkyň pikir alışyp öňütmeli. Başga ýol ýok. Seredin hemme dada aýyryn. Berdimuhammedow ýanky öýüniň gurtpan oňup bilmeýän bir nälaja deýin, onuň maşgalasy, ýanky onuň ministrleri nälaja deýin, aýyryn şolar. Seredin öz bolşuňyza seredin. Öňüňizi ýapyk. Öňüňizde hiç zat ýok. Haçana çelli beýle ýanky ine Allahjan, Hudajan hemme zat düzler, menem hiç zat etmeýärler diýip oturup. Oşu. Aktivistler ýa-da tutup başladylar. O diýmek ýanky görüşler güýçlenip başlady. Biz güýçlendirýäs görüşler Berdimuhammedow garşy. Aktivistler tutup başlady. Oturýar. Turun inni bolly. Türkmenistanyň içindäki adamlar Türkmenistanyň daşyndaky adamlardan güýçlü hereket edýär. O ýerde bir ýerde 5 adamdan, 30 adamdan, 20 adamdan baryp talap edýär haklaryny. Baran ýerine talap edýär. Berdimuhammedow hiç zat edilen ok. Şöyle polisiýaskalaryň düşünýär. MHM-şlaryň düşünýär. Ýüregi düşdi şol haramlarga. Ýüregi düşdi şol idiot bir absurd kelle sığmajak politika, siýasat ýüregi düşdi. Şolaryň boýuna alýar. Sebäbi şolaryň bir gaýryň üstünde, şolaryň ykbaly görnen ok. Ol paraxorluk edip alanyň ertir ýa 1 gün ýa-da ýarym ýyldan ýa 1 ýyldan basyp gideniň ne tolky bar. Şonuň üçin gara çöregi bolýan adat ýaşa, arkyň ýaşa. Ine size haýyş edýän daşynaklar goşulun hereketlere. Goşulmasaňyz aktivistleri podдержка berin, gollap berin, diýerek berin. Madytaýdan, söz bilen, kommentary bilen ýanky gollap beren aktivistler öňüňde. Biz durmasyň. Indi wagty geldi. Biz Berdimuhammedow aýryp täze Türkmenistan gurmaly. Täze durmuş gurmaly. Her kimiň täze ykbaly başlamaly. Öňden gelýän hakyky ykbaly başlamaly. Ol ýalan Berdimuhammedow bize halkymyza goýan ykbaly gerekken. Özüne ýalan ykbaly.
Näme biz olar ýaly Berdimuhammedow adalatly bolýan bolsa näme 40% halky daşyny içine giyip bilmän otýar. Näme içini bundan meterem ýapýar. Näme Türkmenistan türmetde inni her welaýaty, her şäherji aýratyn türme bölegi. Näme? Kimden okýar? Oraya milli lider bolsa, kimden okýar? Näme biz ýörenmezde Ukrainada, Turkiyada, Amerikada, Ýewropada gezýär, hiç kimden okýar. Bolmasa biziň ýerden emhemeçlerim düşýär, beýlekem düşýär. Näme bu haramzada milli lider öz halkyndan okýar. Diýmek halky itlen okýar. Ýöne halk häzir aýdy bilen okýar. Ne diňe şol saklapdy. Şonam indi halk içinde aýdyp başlady. Indi hereketlere girip başlady. Men şu günem bir sany adam bilen görüşdüm. 3-4 welaýatdan adamlar bilen görüşdüm. Dürli. Olar gaty ýetkedim radaga. Häzir şu düşünse biz bu çalt ýykylýar diýip maňa aýdýarlar. Hawa ýa-da ütge ýöne ýeterlikler. Biz bundan beter gitmeli. Bizim wagtymyz ýok. Şu ýaly her gün bir bolmajak zatlara başvurup, bolmajak zatlarda wagtymy ýitirip näme gerek? Ananyň biz çalışan wagty bir günne ütkek gider. Edil birinji sagatda ýollar açylyp başlar. İkinji sagatda kurs stabilizasiýa gider. Yani valyutan durdur. Giýje günü valyutan çaşyp bolar yani. Üçüncü sagatda eýýem edaralar ýa-ni pudukla işläp başlar. Hakyky işläp başlar. Bir gaty şart gider. Şoň üçin her bir aýda soňuna atçyotlar alasy. Näme bolup geçýär? Haýsy puduklar näme ösýär? Haýsy puduklar iza alýar? Haýsy puduklar öňe gidýär? Iza alýanyň üstünden ýa-ni teklipleri hemme zatlar barlap ýine de indikay möhlet berer. Şey götürýär. Ol häzir buluň edişi kabinet ministri näme diýerler? Näme gurulýar? Sowýan pullary halkdan gizlep niýe sowýan näme gerek? Ol bir topar binalar, bir topar zatlar bize näme gerek? Bizim iýmene çörümiz ýok. Oçukda dur. O zatlar düşünmeýän adam. Häzir ogluny goýdy, hemme valyutany kontrol edýär. Öýde daşynyň gelýäni oglan içindäki valyutany. O kursy ýykmak ansa, ýöne 30 ýyllar. Siz bir kursy saklap bilmediňiz. Ne Niýazow, ne Berdimuhammedow. Size bu gerek yani. İlk kurs bolanda bütün dünýä bir ýüz görkezip bolýar, allap, ýöne hakykatdan hem agyr ýagdaýda türkmeni sap bolýar. Ine şu sizin siýasat. Şoň üçin men size aýdýan hormatly watandaşlar, şularyň siýasaty bize gowrul getirmeli. Biz diňe öňe gitmeli. Bizde başga ýok. Ýol ýok. Ýene bir aýtjak bolýan zadym, hormatly watandaşlar, biz Türkmenistan'a valyuta geçirmeyen durulmalı. Biz Türkmenistan'a bizim doğum arkadaşlarımıza internet alıp verip smartphone alıp vermeli. Şu yerdeki hemme bolyan zatlar biz daşını bilmeli. Daşını hemme bolyan zatlar biz içinde vermeli. Şoň üçin men sizden haýyş edýän öz gardaşlaryňy podдержка beren şol ugrundan, informasiýon ugrundan. Biz informasiýon görüşi ýeňmeli. Türkmenistanyň içinde bolyan zatlar. Habarly bolup durmaly. Yine bir aktivistler boyunca aýtjak bolýan zadym. Ine häzir deriniň hatabyny goýan. Ine bizde 2 oglun tutuldy. Olan bir jenaýat işler zat der, olar bir kanun tutup deportasiýa etjekmiş diýip ýa-ni şol ugruna işler ýöne onu şol biz kömek etmeýän ýagdaýymyzda da iwat bilmeler. Ýöne bir 3-4 aý ýatarlar içinde boldy şoňdan tutuldy. Şu maglumat aldım ine İstanbuldaky Abdulov Kamil tutulan oglany ine 40 saat 48 saat saklamany haklary bar. 48 saat şu güýje dolýar. 48 saatdan soň ýa şular bir pretenziýa etmeli ýa-da şunu goýbermeli. Erteden adwokatlar işläp başlaýar şol ugrundan ýa-ni dawiren saat aldylar. Bizim adwokatlarymyz işläp başlap şol bizim oglanmada kömek eder ýaly. Hiç ýeri hop ýok, hiç kim Türkmenistana gitmeýär, onu ýadymdan çykaryň. Ünsverin İstanbul deportasiýon lagerinde ýa-ni şol wagtlanýa polis bilen arasyndaky lagerde 15 ýyl türkmen ýatyr. Awganlarym çykyp gidip otyr, beýle halklarym çykyp otyr, ýöne türkmeni goýarmak. Türkmeni saklap durur. Näme? Berdimuhammedow allygyna jaňa diýär Erdogana. Saklaň men barýan 7-sine 8-ine birden öňünden çykyp meni arest edämesinler, şo ýa meni öldürämesinler. Habardar bolun. Men maşinymyň öňüne bükçekler bar, saklaň şolary.
gaýra diýen bolmasa barjak gelip ýa-ni usuly goýar. Şoň üçin türkmenler takmakdyr. Inni konsulluk İstanbul'daky ine türkmenler bolýa bir adam aktivist bolsun. Galan türkmenler näme barany? Näme çykyp tutamaly? Näme hal ýagdaýyny soraňlar? Näme şolar kömek edeňler? Näme şoňa ýuridik kömek edeňler? Şoň hemmeti sizin günäňiz bilen şöyle. Pasportlar bereňler. Hiç hali ýa-ni adamlar ýanyňyza baranda hiç zatdan düzleň yok, boşga berýär. Ýöne para bersen $3.500 onda pasport düzelýär. Ine şondan şol. Şonuň üçin biz aktivistler üçin dakansa bolşak, eýen правозащитниктер, ýa-ni press-release çykardylar, eýen bütün dünýä darga doly. Nesip bolsa, ine bizem hatlar ýazdyk. Amnesty International, ýa-ni Human Rights Watch we beýlik gurumlary ýazdyk. Şu mesele boýunça, häzir şu mesele boýunça bir topal gurumlar hereket eder. Türkiýe kanun bolup bilmez. Türkiýede bolýan zatlar bizi gaty gynandyrýar. Türkiýedaky biýkamçylyklar Berdimuhammedow öz biýkamçylyklaryny Türkiýeye ýaradýar. Biz geň görýär. Ýoldaş Recep Tayyip Erdogan. Siz döwletiň ýolbaşçysy. Sizin hökümetiňiz kanunlary bolýar. Türkmen grajdanlarynyň ýa-ni öňünde. Haçana çeli şu zatlar bolup durur. Siz pikir etmeň, biz Türkmenistany inni halk Berdimuhammedow çydamýar. Bul paraxor, öz halkyna düşman, jinayetçi Berdimuhammedow halk aýrar. Soň nähili ýüz bilen täze gelen demokratik döwleti sirdi bilersiňiz. Türkmenistana baranda halkyň öňünde näme durup bilersiňiz? Utanma. Siz Berdimuhammedow däl. Siz näme bolsa da musulman bir adalatly prezident. Inni sizi şu sizin ýa-ni kollegaňyz şu ýola sizi sokup otyr. Onu siz gowy düşünýär. Şonuň üçin biz ýene bir gezek sizi çağırýar. Türkmen grajdanlar aktivist bolsun, Türkmen grajdanly bolsun, şolaryň öňüne, şolara kanun ýagdaýyna hereketler etmeli. Bir kanunçylyklary ýatyrmaly. Egerde siz şolara ýaly etseňiz, onu biz Türkiýe döwleti bilen argatnaşyk dowlat aýrar, dol ýatyrar. Bura ýaly türkmen halkyna garşy hökümet bar bolsa ýa döwlet bar bolsa, biz oň bilen argatnaşyk saklarys. Ol Turgana aňarda dursun, argatnaşyk saklarys. Ine şu ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Siz pikir etmeň, ýagdaý bir minutda çaşyp bilýär. Häzir ýagdaýlar gaterbet, Berdimuhammedow gününden aşak ýykylyp gidip otýar. Gününden. Halk bir gün çykyp şonu bir gün aýrýar. Protestler bir 10 gün protestler, 20 gün protestler bolmaz Türkmenistanda. Bir gerekli torur hemme. Olum gaza hal bermeli. Halk taýar şoňa. Inni men bir ýoldaşym, bizim bir gowy aktivistimiz Farhadam şu efire gijek bolýar, eger mümkinçilik bolsa, şonam goý berseňiz. Biz ýa-ni soralar bolsa, şu soralara jogap bereriz şu efirde. Men şu efiri ýörüýte ýa-ni Türkmenistanyň gelen habarlar boýunça we bizim aktivistlerimiziň ýagdaýlary boýunça ýa-ni aýdyp geçjek boldum. Şoň üçin inni bolsa biz ikinji ýa-ni bölümine geçeli. Aktivistlerden egerde sorak bolsa ýa-da bizim watandaşlarymyzdan sorak bolsa şu sorага jogap berelim. Egerde sorak bolsa ekrana goýaýyn. Haýyş. Hem aktivistler ýygynýarlar, ol bir hemmesini ýygynar ýaly kanun ýok. Aktivistler düzgün bolmaly. Aktivistler kanuny barýar. Egerde aktivistler saklasalar, onu hökmen goýarlar. Ya kanun bolmady. Şoň üçin aktivistler ýygynýarlar, ine Türkmenistan basyş edýär. Hawa Türkmenistan basyş edýär. Ol ortalar diýerler, w рабочем порядке çözküler sonra. Problema ýok. Oň üçin aktivistler orkany Türkmen halkyna ýapyş gorkun. Aktivistlerden sorak gör. Arkyny bolup meni iyi versinler Türkmenistana gitjek diye. Ýöne hiç kim iyi vermez. Eger Türkiýe Türkmenistana bir tane aktivist iyi verse, Türkiýanyň hemme eden gazanan agry bir gün bolacak.
Bir günne gaçar we hemme gurumalar basyş edip şol adamy ýzyna Türkiýe iýerler. Ol ýöne bir bolmajak zady etjek bolup, bir ädimede de 10 ädim çekiler de ýöne maskara bolar. Şoň üçin Türkiýe hökümeti onu düşünýär. Ýöne şu Berdimuhamedow gelýänçe aktivistler köşüşdirmek üçin ýa-ni bir ýerde saklap Berdimuhamedow giden soň goýberýär ýaly. Bir daha da unutmaň. Erdogana aktivistler hereket ediş gerek. Näçe? Biz hereket edip Berdimuhamedow gorkudýar. O bolsa Berdimuhamedow basyş bolýar. Gerek wagty Erdoganyň hökümeti onu urulýar. Ol bir syýasat, ol hökman bolmaly. Şoň üçin syýasat her türlü bolýar. Ýöne maksady bir bolmaly. ОБСЕ что сказали насчет паспортов? Şu hepde Berdimuhamedow hatlar gider ОБСе'den. Şu daatları düşündürün diýip eýýäm torulup başlady. Şu daatları Türkmenistan hökümeti düşündürür. Bize öz hatlarymyzda subutnamasy bilen düşündürür. Şu daatlaryň bolýany. Şoň üçin ОБСе'de haýyş eder, inanmasam Türkiýe barmy şo ýerde halk öňüňizden çykar. Hemmeti aýdar pasportlarym ýok. Şoň üçin o pasportlar, ýollar hökman surata çözülýär, onu Berdimuhamedowyň dahyly ýok. Näçe ýollar açman görätin. Ine fevralda öz oğluny goýjak bolýar-da. Ýollar ýapyp şoňa çel saklap, öz oğluny goýjak bolýar. Eger fevralda da ýagdaýlar agyr bolsa, ýene çekip, ýene allap, bütün dünýäde koronavirus ýok. Türkmenistanyň içinde de koronavirus bar. Şu 2 ýyllyk syýasaty alyp baryp 2022-nji ýylyň soňuna çel çeker ol. Ahir şu oğluny goýunça. Ýöne bir zady ýa-ni gözüňde tutsanok, biz ýatamok. Bir işlep gijiňiz. Halkymyzdan ýatanok. Halkymyzdan bizar bolýar. Ýagdaýlaryň gününden kynlaşýar. O diýmek halkymyz gününden gaharlaşýar. Ine sorawa häzir okan şunu. Murada Gurbanguly häzir bir men ul ekrana geçeýin şunu. Başlan bir minut. Murada Gurbanguly gelen günü ýollar aç diýip protest etsek nähil bolar? Gat dogry bolar. Biz protesti Gurbanguly gelenine harp etmeli. Din aktivistleri de harp çykmaly. Ine şonu bütün dünýä görer. Şonu Gurbanguly maksary bolar bütün dünýäde. Biz onu Gurbangulyň syýasatyny gowy jikme-jik Amnesty International ýollaşdyna, Human Rights Watch ýollaşdyna, Anna Lindh we ОБСеň ýollaşdyna düşünürdim. Ýewrokomissiýaň ýollaşdyna gülüşdim, onu da düşünürdim. Alyp barýar, onu bilýär. Biz bilýäris ýa, bu karandadan. Şu ýaly edýänli. Ýöne açyk halkdan hereket gerek diýär. Biz gollar diýär. Biz Belarusiýany golladyk, ýa Ukrainany golladyk, Türkmenistanyň golladyk diýär. Şoň üçin hormatly watandaşlar, gorkmaň. Ine biziňe çykar, o biziň maşgalamyzy näme basyş eder. O real polisiýasy ýok, 18 000 adam polisiýasy bar. Olam hemme ýerlerde. Ýa-ni bir nokatda däl. Lewap boýunça bir alyp görseň 5000 polisiýasy bardyr. 5000 ýok, 3000 bolýar. Esas şu ahylly. 3000 bolýar. Näçe etrap bar? Näçe dahan birleşikler bar? Şu ýerde bir 5000 adam alaýsa, şu barwam ýetişmeýär. Barwam bilme. Barmak mani diýär. Haýsy birine barjak 5000. Şoň üçin biz hökman gidip çykmaly, aýtmaly. Serdim. Özbekleriň ýollaryny ýapanlaryna 15.000 bolay adam aeroportda bardy. Açdylar. Bizde şol 20 aktivist çykyp orta çykaýmasa, halk çykan ol. Näçe sebebi halk özüne inanmak. Halk gorkýar. Nämeden gorkýar? İtam biziň garnaşlarymyz, dogunlarymyz türmede otýar. Ölüp gidip otýar, itam. Oşuň öýüne barmasaň türmede ýam ol. Inni häzir ol etrap türmede otýar onu. Öň Türkmenistan türme bolsa inni etrap edýär. Itam ölüp otýar. Çörek ýok, iş ýok, ölüp gidip otýarlar. Mundan beter näme gorkaly? Öýüne bararmyş. Barsyn öýüne, bilsin şonuň közenýänligi. Mundan beter näme? Ya baryp şöýden ondan başga türmäk giderim. Eýýäm türmede otýar. Mundan başga näme türme bar?
Türmedäkiler gowy ýaşaýar, şoda nahar berdi. Näme gorkmalyň mundan beter? Eýem hemme ýerini türmäge berdi. Zakryt türmelerde nahar berýär, atkryt türmelerde nahar berýär. Sosial maddi kömegi meden o. Mundan beter näme bolsun? Şunda galmasak, onda biz ýitip gitmeli. Biz köz bolup ýanyp, häzir ýanyp oturýar. Ýanyp köz bolmaly, boldy. Egerde siz dogan garnaşyňyzy arada edýän bolsaňyz, öňe çykmaz. Siz arada etmeýän bolsaňyz, onda şolar ýanyp otda köz bolmaly diýip goýmuş olar. Köz bolup gidip oturýar. Ruhtaýdan mertebesini ýykyp, şonuň haklaryny ýykyp, eýýäm ýeközlerini aç goýup oturýar. Mundan beter näme gerek? Ay şolar ölmese arada, ölmez olar. Näme ölsün? Kim onu öldürsün? Ya bıçak alıp öldürýärmi olary? Yok. İksan polisiýe geler, özüň gorunmayan gorkak emhemeş geler. Ay gaýra dedim, oğluňyz aýdym, gyýdyňyz aýdym, şoňdan butor. Ene şoraya butor gelip oturýar. Onu etmesek, ene şo biz çykyşlary etmedik, biz bütün dünýäyi ýaratmasak, onda başgaça boluşardy. Biz aýdyp gelip oturýar. Şoň üçin mundan beter näme bolsun? Şoňa siz näme diýän bolsaňyz, mundan beter näme bolsun? Başga sorak bolsa, goýsaňyz. Максат Барамович, вы можете на своем канале на все вопросы ответить. Вы такой же лидер, как и я. Şöyle bir yazıya, tip talip yazıya yine bir diye Türkmen halkı bolup bir haram tohumy ýyk bilen dok üýüşüp türkmenler bolup diye. Gatda bol diye. Şerdim mysal getireýin. Bir stadionyň içinde, ýapyk stadionyň içinde 1000 adam bar. Şoň içinde 10 adam, şu 1000 adama ýanky basyş edýär. Özüňiz pikir edin. Şu stadionda näderler şu 1000 adam, 10 adam, 1000 adam. Ardyň çağı bolsun, ulus bolsun, kiçisi bolsun, daýdarlar bolsun, genejeler bolsun, gyýlar bolsun, erkekler bolsun, tapagy ýok. Şoň ýagyny ýanky 60% aýal bilen erkekler we çağlar bolsun. 70% 300 adam bar, erkek 10 adamam şolara ýanky basyş edýär. Näderler? Ýok ederler. Yine Türkmenistan'da bir şey. 100 adamam yok basyş edýär. Yani prezident, yerenleri, garnaşlary, bir 50-60 adam, 40 adam yani hökümetde işleyen adamlar. Boldy, 100 adamam yok. Bir etraf galdy, gutordy boldy. Bir vilayet galdy, hemme zat şoňuny gutorýar. Şu stadionyň içinde, ýapyk stadionyň içinde 1000 adam bar, içinde 10 adam orta çıkıp biz siz beýders, egirin. Aýaňyza diýdi çökün diýse hemme çökýär. Yine stadionu etkor şonu. Etmeliler. Bar yok bolýarlar. Sen kim diýip. Türkmenler şoňa salsam, şol etmeli. Ýöne näçip ýanky döwlet meşgulüne biz şonu diýeriz. Näme olar egerde arkasynda hökümet durun bolsa, olar jinaýat iş edýän bolsalar, bizim haklarymyzy bozup bir kanun zatlar bize aýdýan bolsa, biz näme etmeli şonu? Ýok. Biz şonu durulmaly. Sen haklary bolýan diýip biz onu jinaýata çekmeli. Kim bolaýsyn? Türkmenistan prezidenti halkyň önünde giýje güni hyzmat edip, emedekläp, bagşlama sorap, hyzmat etmeli adamy biz bolsa näme ellerine okşaýar, başga ellerine okşaýar. Maskarçylyk. Buraya bolmaly. Şoň üçin gasy dogry aýdýar.
Goja faraony ýykypdyrlar. Berin bir gysym haram mafiýany ýykyp bilen yok. Bu nähil bolýar diýe. Gaty dolu diýdi. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz halk, biz köplük. Şu 10% halk galaysa, ine 1000 adamdan 10% diýenim 100 adam galaysa, şu 10 adamy näderler? Stadionyň içinde, ýak stadionyň içinde. Bir seslenip başlasa, şu 10 adam gorkup başlar. Bir daşdan ıýgyrsa-da. Sebäbi şol sese goşuljaklar köp. Türkmenistanda da bir 30 adam, 50 adam aňarda çyksa, goşuljaklar köp. Şondan gorkýar. Şondan şu 30 adama zat diýen ýoklar. Köşüşün öňüne produkt eltip köşüşdirýärler. Hiç kim hiç ýere çeken ýoklar. Sebäbi din 30 adamda hemmesi şu taýýar şonu aýtmagy. Şu birine bir zat diýsen beýle böker diýip şondan gorkýarlar. Gorkmaýan bolsa ol 30 adamy akiderdiler. Gorkýar dogram edýär. Halk hakykatdan hem ýanky şu zatlara inni üns berýärdi, inni öz hakyny giderenok. Başga da soragyňyz bolsa ýa-da jogap berin, bolmasa efir ýapaly. Ýene bir sorag bar, şuny häzir okap geçeň, şoňdan hem efir oturýan. Adam studentlara näme üçin çıkanok $50 yetmeli bolsa, yetmeýän bolsa. Studentler näme üçin çıkanok $50 yetmeýän bolsa. Gaty dogry sorag. Studentler çykýar. Indi studentler diýip kime serdim? 18-20 ýaşly olanlar Türkmenistanyň ýanky gorky döwletden gorkuzylyp gitmekkä ýygnaklary geçirip bular söýüp ýanky sertap bolan aktivistler goşulmaň eýdim gorkuzyp çykarlan adamlar. Ine türmeden adam çykýar. Ünsüň Türkmenistanda türmeden adam çykýar. Şoňa häzir hökümete garşy ýa-da öz hakyny aldyýsan açyk çekinir. Muňa bir 6 ay, 1 ýyl adaptasiýa gerek. Türmeň ýagdaýy üýtgedi, indi başga bir türme Türkmenistan oraya diýip düşünmeli. Şol ýaly daşyndan gelen adamlar hem adaçyk adatly tamam dat görmeli. O ýerde, bu ýerde, aňarda ýa işläp, ol Ukrainalaryň öz ýaly eginleşleriň, ýoldaşlarynyň öz ýaşlaryna ýaly ýaşlaryň adatlaryny görüp, onsoň ýanky ölçemeli hemme bolýan ýagdaýlary düşünmeli. Oňa wagt gerek. Men ýygnaga gatnaşdym studentlaryň Kiýewde. Pasol, ýanky ilçihana 1-nji minutdan başlap bular basyş edýär. Aýdy ýetişmediňiz okuwňyzdan kowularsyňyz, öýe gaýdarsaňyz, ine iki ýygynyň araňyzda uşsaň, men özüm baryp sizi çagyryp, siziň üstüňizde nimedir diýip gorkutyp gelýär bular. Ine şu gorkuzmak dowam edýär. Hökümet tarapyndan gorkuzylyş gidip otýar. Ine biz şoňa durmaly, gaýtyp onu ýa kanyna çağırmaly. Toýly Altyýew entek jinaýatçy şol. Türkmenistan düzelenine men gönü pasollara ýa konsullara jinaýat iş etmeň, jinaýat edenler ardalar döküler bolýan, jinaýat çekiler. Ondan gaýet çözer. O para bilen çözüp bolmaz. Inni bolma para. Şoň üçin studentler entek az garaşyň studentler galar. $50 olar näçip oňýarlar, ýa giýje uni ýanky mototsikl sürüp dastavka edýärler. Pizza diýdi, beýlek diýdi, işleýärler. O ýerde de awariýa düşürýärler, maýyp bolýarlar, sowuklaýarlar, koronavirusdan ölýärler. Bir topar keserler bar o ýerde de. Pikir etmeň, işläp artyn getipýär. Ýa günlüýde okuýa, giýjede motor sürýär. Sowukda. Ukraina sowuk döwlet. Men Ukrainada gulluk etdim. 32-36 gradus bolýar. Sowuklar. Han motor sürüp gören şöyle. O türkmenler ýukonym eşikde men gördüm. Ýüzde taklaýyn seretdim şunu. Görgüler sowuk ýaram. Ýukoja eşikde gyzylly trotuardan eýle beýle sürüp nime migrasiýa gulluklardan gaçýarlar. Şoň üçin olaryň ýagdaýlary gatykyn. Ýöne men gülüşip gaýtdym studentler bilen olar tüwelime gatak diými? Açyk wagt gerek olar galarlar.
Dogry aýdýar. Marly we Balkan ahal daşawy bir halk gatly bolýar. Biz bir halk. Hiç men türkmen diýende şo Türkmenistany diýdim. Ünsürim. Ine Fransada egerde sen İspany bol, Portugal bol, İtalýans bol, türkmen bol, siz fransuz diýip hataplanýar. Sebäbi pasportun fransuz. Ýöne sen ýa-ni çykan ýeriň, dogulun ýeriň, girip çykyşyň, mysal üçin türkmen bolup biler, İtalýans bolup biler, özbek bolup biler Türkmenistanda, ýa Dagistan bolup biler, ýa Ors bolup biler, ýa-da tapawudy ýok. Ýöne sen türkmen. Pasportun Türkmenistanyň türkmen diýip boldy. Türkmen diýip ol bir ýa-ni tire düşünce değil. O Türkmen pasportun administratif düşüncesi. Şoň üçin hökümet Türkmenistan diýmeli, Türkmenlidir sen Türkmenistanly. Şoňaly biz beş dogan. Her vilayetde öz vilayet ýolbaşçysy bolmaly. Öz vilayetden çykan, öňünü ösen, şu problemleri bilýän. Şoňaly diňe sentr bolanlar, ýani bu kömek edýän vilayetler ösmäli. Urukdurýar, ýani umumy pullaryny paýlap berýär. Ýol görkezýär, urukdurýar, podдержка berýär. Bütün dünýä jemgyýetiniň öňüne podдержка berýär we şolary saklap dur. O konstitusiýada ýazylan bolapdyr. Ene gowy soraw berýär biri, şuny okap bereýin, şuňa neme deli ünsüreli. Ýaman gowy soraw berdi. Biziň bir watandaşyny. Şey diýär, Aýsyn, Murat Gurbanow. Saýlaw bolmadan näde onuň prezident belläp bolýar. Eger saýlaw bolsa, daş ýurtdaky adamlar gatnaşa saýlaw hakyky bolmaýar. Dogry aýdýar. Ýöne Türkmenistanyň falsifikasiýa gidýär. Falsifikatsiýa diýmek, ýani ine sen saýlawa gerekok, sen adyňdan saýlawda ýani mektepdäki muallimler saýlawa geçýärler. Olar doldurýar da sen adyňdan sen geldim, öz sesini berdim diýip edýärler de 98-99% edýärler. Dünýäde ýok bolýar. 50'den geçen adam ýok intep. 50-55'den 55%'dan ýokary ses alan adam ýok. Şondan ýokary bolsa onda demokratiýa bolmaýar. O düşünýär. Hökümet pripiska bolýar, falsifikasiýa bolýar. Bolýar kän wagt ýani hakykatdan öz döwletine, halkyna ulu hyzmat edip, görkezçiler bilen görkezip halkyň hakyky awraýyny alan adama bolýar ýöne oraýan adam gata. O aýtda Türkmenistan prezidenti däl. Bu Türkmenistanyň iň gowşak adamynyň gowşagy. Iň dünýäniň tormuzy. Diňe Türkmenistan näme? Dünýäniň tormuzy. Şoň üçin ol 98% at bilmez. Ol ýani mümkin däl. Şoň üçin OBSE, OON, beýleki ýürüýte bütün dünýä halkara ýani serediciler, nabuldatiler diýildi. Hiç kim Türkmenistanyň saýlawlary bir geden tasdiklandy. Diýmek şoň saýlawlary nelegal. Diňe öz içinde ýani Türkmenistan türmenin içinde özlerini almak boldy. Şoň üçin şoň awra ýok. Baran ýerine de muny demokratik döwlet diýip hatap edenoklar. Bolmasa agyny şişir ýani aýdýa ine bir demokratik döwlet ine Türkmenistan syýlaly hormat goýlar. Yalan, polny yalan. Öňüm tiýilen nokta biz ýöne şonu ýani hakykat açdyk bolýan, mundan beter tiýilen. Ýöne biz açmadyk bolsak, şonda da tiýilen yok. 30 ýyldan beri şu diktator döwlet diýip gelýär. Biz maskaraçylygy 5 ýese 10 ýese galdyranok, biz goşsak 10% goşamadyk. Şoň üçin bir topar ýani ýallaklar aýtsa inesi Türkmenistan maskara diýeniz ýok. Türkmenistanyň maskara Türkmenistan prezidenti Niýazow etdi. Ondan soň Berdimuhamedow etken bolýar. Bunun idiot kararları, idiot häsiýetleri, idiot ýani hereketleri bütün dünýä olar çyzgan adamlar. Olar kelleleri işleyen adamlar, düşünceleri bar adamlar. Gün görýärler bular. Şoň üçin ol biz karar prezidentler karar alamda ama özel ya. Her bir kellen alıp gör. Türkmenistan'da kara maşinler gadagan ya beýlik maşinler, ak maşinler başga. Her bir akly, normal adam şuraya karar edenmi? Diňe psihik tardan ýagmaýan adam eder.
ýa-da bantalar kasgalamaly. Sen milli lider, sen şonu eşitdeňde duruşuna ýanky gaýlary duruşuna kogup terdin olmaly. Ol edene onu özü burup goýar. Ay bir psihik taýdan bir neme. Şoň üçin men bir zada giň görýän. Hormatly türkmen halky. Her kim öz-özüni silýär. Näçe biz öz-özüni silýär? Ýöne şu ýaly bir idiot, psihik taýdan yaramayan adamy diňläp, şoň alyp barýan siýasatyny ýanky boýun eger. Men şonu düşünýän hiç. Kelleňizde näme şu zatlar ýanky goýulýar-da, şu zatlara görä fundamentalna ýanky siz hökümeti ünsörüp hökümeti hormat goýar. Egerde hökümetiň ýol başy psihik taýdan yaramayan bolsa, siz näme şu hökümeti ýanky hormat goýar. Mysal üçin siz bir edara bar ýaly, ine konsulstwo. Şo ýerde bir psihik çykyp siziň üstüňizde bir topar bir bolmayan zatlar gyýyp gitse, siz näme şol edara näme diýär? Bular bir keselhana, psihik taýdan ýanky keselhana ine şoň adama mene çykdy diýip pikir edersiniz. Ne Türkmenistan şeýle. Bütün dünya şuna şeýle serdiýär. Näçe türkmen halky şeýle serden ol. Biz näme şol ýaly indi ýyza gal logik taýdan pikir edilen dokmy. Egerde bütün dünya şoňa ay şula psihik taýdan yaranok diýip şoňa şeýle baha berýän bolsa, diňe bir 5 tany eden iş boýunça biz şoň hem eden işini görüp şoňa milli lider diýär. Näçe? Berdimuhamedov problema ýok. Ol kliniçki ýanky kesel. Psihik bolnitsaň adamy bizde problema. Biz şu zatlary görüp şul ýanky ağlanıp gelýärse öz-özüňi ağlap, daş döwürdäki adamlar ağlap. Bizde problema. Bizim psihik bolma bolar. Bu ýaly akda gary diýsek, hakykata näde dogry diýsek, näde dogry hakykat diýsek, onda bizim şol ýaly biler. Bizim kellämizde hemmemizde psihik taýdan ýanky problemler bar. Biz akda ak diýendik, gary diýer. Yarana howa şular dogry diýerler diýip ýanky boyun alýar. Näçe bu hökümet? Hökümetiň diýmek haky bar ekeni, halkyny ağlamak, ýanky 200 siýasat alyp barmak, halkyny gıynamak, halkyny agyr güne salmak, koronavirus ýok diýip bütün dünýäde maskara bolup halkyny öldürmek. 40% halkyny daşarda goýmak. Bunun haklary bar eken onda. Onu siziň kelleňiz şeýle pikir edýän bolsa, onu Berdimuhamedov diýär. Onu biz psihik taýdan yaranmak. Ine men size şoň üçin aýdýar. Şu zatlary aýyrmaly. Arsa saklamaly beýnini, edýän işini arsa etmeli. Ine başga soralar bolmasa, şu soraga jogap bereýin. Bilýär, eger saýlawlar daşöwürtdaklar adamlar gatnaşmasa, hakykatdan da egerde daşöwürtdak adamlar gatnaşmasa, saýlawlar hatap edilmeýär. Egerde daşöwürtde adamlar şonça mukdarda bolsa, onda daşöwürtde ýürüýti, ýanky elektorat, ýeçeýkeler açyp şoýda saýlawlaryň adamlar saýlap biler ýaly şertler döredip şoluň sesleri hata barmy? Ýöne o zatlar edilmez, belli zat. Ýa bu Türkmenistanyň prezidenti özüni halk maslagada goşşak bolup saýlaw guturan soň bazaryn 20-nol özü karary gelýär. Menem goşum 113-nji bolup özüni goşup özüni ut edip ondan erteki gün öz saýlawda spisikde bolmadyk adam saýlawda goşulyp ine şoňa pripiska edýär. Men şoň üçin jenaýatçy diýemmi? Türkmenistanyň konstitusiýasynyň köp maddalaryny bozup ine jenaýatyň ahyrky derejesine baran adam. Häzir ine şu jenaýatçy Berdimuhamedov etmejek zadyny edip ýanky hem prezident hem kabinet ministriniň ýoluşdy, hem parlamentiň ýoluşdy bopdy. Ol kanun döwleti basyp almak diýilýär. Diňe şoň üçin ömürlük diýilýär. Ýanky jenaýatçy diýilýär. Näçe biz şu zatlary gözümýär? Näçe biz şu zatlary ýanky ünsöremde döwlet näme şoňky? Döwlet bizinki. Watan näme onky? Ýok, bizinki. Berdimuhamedowyň hemme jemlesi bir 500 adama baramy. Biz 4 milyon oğlu halkımız var. 500 adam näme boldy? Hiç de. Ine şol ýaly. Şoň üçin Berdimuhamedov öz itin deputat etjek bolsa da şol geçer. Egerde biz dim otursak. Egerde biz aýdyp otursak,
Serdar Berdimuhamedov hiç haçan prezident bolmaz. Egerde biz hereket et başlasak, Berdimuhamedov şuň ýykylýar. Şuňa hormatly watandaşlar, şunuň bilen men efirimi gutarýan. Sizin hemmeňize ýene bir sag bolsun aýdýan, ýene bir ýat diýen bizim aktivistlerimiz agyr ýagdaýda. Men derniň hatalyny berendim. Kimde kim kömek edilýän bolsa, ine biz häzir adwokatlary tölemeli. Her kimden goşunt isleýär, egerde goşunt goşulýan bolsa mejburlyk ýok. $1, 50 sent, $2 meçhully ýa-ni geçirip bilýän bolsaňyz derne geçirin. Nuri şol gelen pullaryň atçygyny berer. Men öňe size diýipdim bir $300, $260 ýygnanly ine derne geçirin diýip. $300 edip özüm geçirendim dernege. Öňkü gelen pullardan. Inni häzir bize kömek gerek sizden. Şol tutulan aktivistlara adwokatlar almaly, adwokatlaryň tölegi bar. Ine şoňa kömek edilseňiz sizden kömek gerek. Ine şol hata görkezýän, şol hata uguz boýy derneň hataby. Şu dernek hakyky türkmen halkynyň adynyň guruldy, bizim halkymyza kömek etmek üçin. Dernek ine aktivistler bir güne ýagdaýda tutulýarlar, ine şolara kömek etmek üçin. Pikir etmeň aktivistler tutulur, gorkar ýa gizlener ýok. Gorkmadan, gizlenmeden dowam eder. Ýöne sizden kömek biz hemme jogapkärçilikleri özümizde alanmazda, öňe çykarmazda, arkamızda bu diýe köpünde dursaňyz bize bundan beter awra ýok. Bundan beter bize ynam ýok. Şoň üçin size ynanýar, gaýrat edin. Ine şu derne geçirin. Nuru şoň atçygyny berer, näçe pul geldi, niýe geçirildi, adwokatlar näçe tölendi diýip düşünýär. Häzir edil gysgaly ýagdaýda biz adwokatlara pul tölemeli, 5 adamyň adwokaty gysgaly ýagdaýda gerek häzir. Egerde mümkinçilik bolsa, kimiň näme mümkinçilik bolsa, göwünden çykaryp sadaka bolsun diýip ine derne geçirin. Şunuň bilen men efirimi gutarýan. Hormatly watandaşlar, biz göreşiň ortasyna geldik. Häzir göreş ykçamly gidip dur. Hem halkara plaşatkalaryny, hem Türkmenistanyň içinde, hem Türkmenistanyň daşynda. Pikir etmeň, o Berdimuhamedov Türkiýede bir zat çözüp bilýän hiç zat çözülmez. Berdimuhamedov Türkmenistanda çözülmez. Görmeýin. Şoň üçin ol prosedura boýunça bu aktivistler tutup wagtlança ýygnýarlar, ýa-ni prezident gelip arkyň giderýärler, hiç ýeri manifestasiýa bolmaz ýaly. Ýöne bular pikir edenok. Din aktivistler de Türkmen halky alady. Şoň üçin ene Recep Tayyip Erdoğan'a ýa aktivistler diňe hemmetini ýygnasaň adam Türkmen halky bardy şöyle. 1 million bolar. Olar galarlar. Sebäbi problemaň köki Berdimuhamedov. Problemaň köki halk düşmany Berdimuhamedov. Öz halkyna garşy hereket edýän, paraxorluk edip, bütün Türkmenistanyň pullaryny ogurlap, daşyrypdy, atýarlar 500 milyona Bahreyn'e, Dubai'de ataylar guryan adam, ol halkın düşmanı. Halk çörün ýerine oçurda dur. 4 tane çörük alanda, ýerine polisiýa ılgap, öýüň barlap, şoň 2 çörügün ýerine eltmagdyna, sen 2 çörük hakyň bar diýip, şol ýaly uruşda da bolmady şol atlar. Ine bolup geçipdi. Şoň üçin egerde sizde insap bolsa, adaletlik bar bolsa, siz aktivistlerden goýarsyňyz, türkmen halkam gollarsyňyz. Şunuň bilen men efirimi gutarýan. İnniki duşuklar çeldi. Sağ olun hormatly vatandaşlar.